Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 10-njy iyun 2025-nji ýyl. Biziň guramamyzyň taryhyna, ýagny Milli Halat ediş komitetiniň taryhyna bir inqinaşly we gamgyly günleriň biri 10-njy iyun. Sebäp alaýyk bir ýyl mundan owal 10-njy iyul 2024-nji ýylda biziň kärdeşimiz, ýoldaşymyz, hormatly agzamyz Merdan Muhammedow öz aramyzda kemini diýip atlandyrýar. Şonu Türkiýede tutsak edilip, soň Türkmenistana gömürtük ýagdaýda, bekanun ýagdaýda deportasiýa edildi. Ha takyby türkmençelap aýtsak, ogurlap alyp gitdiler. Akydylenden soň şol ýylyň, geçen ýylyň awgust aýynyň 20-sine sud çäresi geçirildi diýip aýdylýar. Ya sud oturulşygy Aşgabatda. Ol sud kimden ibarat? Kimoň aklawçysy, kimoň garalawçysy? Näme günä bildirdiler? Näme jeza bildirdiler kemine? Näçe tutsak möhledin kesgitlediler? Nira uğratdylar? Häzir nirede otyr? Jany sagmy? Bu barada kelam agy Türkmen tarapyndan, şu jenayatkar rejim tarapyndan kelam agy maglumat bize tarap gelip goşan yeri ýok. Şonuň üçin indi şu gün biz laýyk bir ýyl boldy keminämiz aramyzdan goparyp ýa-da sorup äkidellerini ýöne beýle diýilligi, kemine ýatdan çykarly ýa unudully diýilligi aslyny aňladynak biziň her günimiz, her säherimiz we her akşamlygymyz keminäniň ady bilen baglanşykly. Uzaklygyna meşlämizi şol ýerden ýüz keşfi güler ýüzi, aýdyn sözleri, eden hereketleri, ýazan zatlary biziň elimizde we öňümizde. Düşman pikir etdi, düşman men şu aňyrky halkymyzy ezip oturan jenayatkar topary ýa-da rejim aýdýan, ola pikir etdi, keminämizi aramyzdan alyp gideni bilen bu gurumy öz-özüne çagşar ýa-da lagşar ýa-da halkyň gözüne ýa kärdeşleriniň gözüne gorky salar kalbyna diýip pikir edenler. Emma ol düýbünden tersine netije berdi. Hiç kim ol hökümetden gorkan agam, ürken agam, hökümet diýip atlandyrýan takyp şol jenayatkar topardan. Hiç kim saýlap alan ýolundan dälmekçem däl, sowulmakçam däl. Biziň maksadymyz Türkmenistany täze döwleti, täze Türkmenistany gurmakçy. Nesip bolsa şonu gurarsan. Keminäniň ornuny ýene-de orlarça ýaş ýigitler geldi aramyza. Öňkilerim has huzurly, has batly, has erjelli, günnelik işini alyp barýarlar. Ýurdun içinde de ýagdaý şeýle, ýurdun daşyna aklaram işläp otyr. Ýöne şu gün halkymyza ýene bir gezek ýatlatmakçy bolýan bir zadym, ol hem bir ýyl geçdi aradan, keminämiz ýok, hökümet onu ýitirmetdi. Ýöne biz onuň jany sagdyr diýip kabul edýär. Başgaça bolmagy pikirlenem dagym, başgaça bolar ýa onu bir ýeper ýetirilendir ýa-da ýok edilendir. Ýok, beýle de. Elbetde ol türmedir, o taýda ol ejem öýdäl, şu wagtyna, beş wagtyna gyzgyn nahar ýeri. Biz oňa da düşünüp otyrdyk, ýöne gynamalara sedewar edilen bolsa ýa-da oň janyna kas edilen bolsa şu gün nimene aýtmaly ýerim ýa gezegim geldi, şol aňyrdaky özüni hökümet diýip saklap oturan ýa bildirýän jenayatkar topar bar. Siziň her biriňize degişlikde eden hereketinize göre ýa eden jenayatyňyza göre çekçek jezanyz gaty we gaty agyrdyr. Şonu bilip goýun. Ertesi günü
o hesaplaşmalı günü gelenne diýmän ay ine biziň insan hukuklarymız bar, bizi eğitmeli, bize ne o advokat tutmaly, bize prokuror gerek, näme gerek. Şu näçe adamy 35 ýyllyk suutsuz ýanky diňlenşikli adalatsız türmäge basyp ýa türmelerde ýok eden bolsaňyz size de edin şol real jeda garaşýan. Onu men aýdýan şoňştaýdy. Şäpsiň edip oturan işiniz hiç bir ne kada, ne kanuna, ne konstitusiya, ne adam kärçiligi, ne türkmençiligi, ne de dini däp destura sygýan hereketler del. Sizin edip oturanyňyz diňe jenayet. Olan en ağır ceza berilmeli jenayet. Siz aýdýanyz o Türkmenistana ölüm cezasy ýatyrly nämedir? Ýok. Resmi ýagdaýda kagazy ýüzüne ýatyrlan, amma bolsa faktyşky iş ýüzüne türmelerde her gün onlarça adamyň jesedi çykýar. Näme sebäpli? İmit ýetmezçiligi sebäpli, keselçilik sebäpli, dermanyň ýoklugy sebäpli, tuberkuloz sebäpli, urulup, ýenjelip, horlanmak, cezalandyrylmak sebäpli. Ine şu atanyp geçilerler günne Türkmenistanyň türmelerine ýüz berip duran edilýän jenayetler. Şonuň üçin näçe adam bir güne geçen 35 ýylda basylynmalsa, şolaň hemmejiginiň jebrini, jepasyny, şolaň bir kanun çeken azaryny we juda düşen saglygyny ýa-da ömrüni o nesesi bilen tölemeli bolsun, ýa gaýtaryp bermeli bolsun. Onu ine şuňku men halkyň öňünde size söz berýän. Ozal aýtdym näçe gezek siz bilen ine bağışlaşmaşak ýok diýip. Bolmady. Dünýäň ömrügi ine başga tarapy barýar, siz pikir edýäňiz biz ömür waky şol wezipelerde oturar, ýa ömür waky şol türkmen halkyny ezip, diňe öz maşgalamyz bolup püpürläp ýaşar. Ýok, başarmarsyňyz. Bolmady. Sizi Türkmenistanyň 100 miňlerçe enäniň göz ýaşy tutar. Gark bolarsyňyz şo suwa. Sizi Kaspy deňizine gark etmek gerekkä. Siz şo edip oturan halkymyzyň eneleri bar. Biçareler şo iş tapman çağasy näme eklejegini bilmän urunup bererler. Şolaň göz ýaşy sizi gark eder. Taýýarlanyp berin. Men size şonu aýdaýyn dedim. Ine ştaýda halkymyza ýüzden çok bolýan ýurtdaşlar bundan 2 ýyldan gowrak olar biziň keminämiz şol ýanky sorak jogap programmamyzy ýöközi çykyp özü barady, öz durmuşy barady, ýolu barady gepleşik edipdi. Ana gelin şo gepleşigi täzeden diňläýin we keminämizi ýagşylykda ýatlaýyn, oňa berkjan saglyk arzu edelin. Mert ýigitdi, mertlik bilenem başa geleni çekip otyr. Sagaman öz halkyň arasyna, öz ýoldaşlarynyň arasyna, maşgalasyna gowuşmagyny arzu edelin. Onu häzir gelin bilelikde görelim, keminämiz näme diýdi mundan 2 ýyldan gowrak bolan. Sağ olun yurttaşlar, sağlıkta görüşelim. Oturun, dinleyin, görün, netice çıkarın özünüz için. Gör nähili altına gaplaymaly, akıllı ýigitlemeli. Türkmenistan aydınlyk alyp gitjek, aydın adamlarymyzy haramhor rejim nädip biziň aramyzdan alyp gidýär. Şu zatlara biz ýol bermelimi ýa ýokmy? O zatlarym özüňiz oturun oýlanyň. Assalamu alaikum aziz izleyijiler. Yine bugün meniň bilen soru jogap şekilinde ve men özüm hakda käbir zatlar gurulum bermekçi ve şoň dowamında da siziň hem sorularyňyza jogap bermekçi elimden gelen şekilde. İldeşler bilýäňiz, meniň aslında hakykatym merdandyr. Ýöne saparama başta kemine diýdi. Indi şu revolýusiýa gutarýança kemine bolup galmagy isleýän. Ýene şonuň ýaly men özüm hakda azrak gurulum bersem, men Türkiýede Marmara Üniversitetinde okudum. Birinci okan bölümüm. Sosiologiya okudum. İngiliz dilinde okudum özüm sosiologiyany. Onun daşında aslında men bu bölüme
İsläp okumadım. Bilmedim sosyologiýany bilen barmy içiňizde ýokmy? Yani sosyologiýa Türkmenistanda bir ýöreýän bir bölüm däldir. Sosyologiýa, psikologiýa, şoňa benzeş bölümler. Şonda da okudum. 1-nji ýyl okaýyn diýdim, 2-nji ýyl bölümü üýtgederin diýip, ýöne bölümü haladym soňu bilen. Ondan soň okumana dowam etdim. Okuw gutarandan soň ýene täzeden özüme gerek bir bölüm okaryn diýip niýetlendim we okuw gutaran soň hakykatdanam Marmarany gutarandan soň İstanbul Üniversitesinden elektrik bazandım. Elektriğim okap ýörkem ýene şunuň ýalyk bir revolýusiýa etmäne niýet etdik. Bilişiňiz ýaly. Ondan soň ol okuw goýdum. Indäm siziň bilen bile revolýusiýa edýäs. Oýananlar bilen, täze oýanjaklar bilen nesip bolsa. Yani şonuň ýaly. Men bugün barmen hakda aýdyp bilýäm häzirlikçe şol. Sosiologiýa bölüm hakda belki bilmeýänlerimiz bardyr. Jemgyýete öwrenýän bilimdir. Jemgyýeti, adamlary, toplulugy, olaryň bütün daş döwregindäki aragatnaşyklaryna öwrenýän bilimdir. Ykdysadyýat bolsun, siýasat bolsun, tarih bolsun, bilim bolsun, psikologiýa da bar. Şonuň ýaly. Bilmeýänler üçin aýdyp geçeýin. Ondan soň indi baştan alyp başlaly. Başta hereket bardy. O gaty tiz gidýärdi, gowuty. Yani 500 adama çelle çıkılan yerler var. En son 19'unda iýunyň. Yani ondan soň dargada. Indi o taýdaky dargamakdaky mesele näme? Indi men bunu bir gurrun berip geçsem. Şo taýda birinciden şo taýa baryp alınanlaryň atlary Türkmenistanyň içine gidipdir diýen bir maglumat var. O atlara Türkiýedäki polis hökümete berdi diýilip aýdylýar. Ýöne bu düýünden ýalňyş. Türkiýanyň içeri işlerine değişli olan işlerin hiç haýsy daşary ýurda değişli olan guramalara berip bilmeýärler. Onu gizlinlik bilen toplayan var bolsa o agentlik bilen nemedilýändir, jenaýete çekilýändir. Indi o taýda aslında näme boldy? Bizim eşitişimize göre o ýörite halkyň içine girip at familiýa toplap şol Türkmenistanyň içine ýiberildi diýip eşitdik de, yani o nä derece dogry, ýalňyş ýöne onu bir adamdan eşitemiz yok, bir näçe adamdan eşitýär. Soňky wagtlarda özüm ona bir näme bolup biler, dogruluk paýy bolup biler bu meselede. Yani indi şo taýda näme boldy aslında? Türkmen halky bilen Türkiýe polisiniň arasynda bir önamsızlyk dören bolmaly. Indi men geňişleýin aýdyp bersem ve şonuň netijesinde de hereket ýuwaşlady, durdy. Yani hereket fizik hereket durdy, ýuwaşlady. Aslında hereket o ezek adamlaryň aklynda dowam edip başlady. Yani şu taýda aýdyp geçilmesi bir zat var. Halkyň üstünde oyun oýnalýar. Ýa-ni aýdyp geçen zatlarymdan belli bolandyr. Halkyň üstünden oyun oýnalýar. Haýsy oyun oýnalýar? Bu oyun bu Sapara bilen Halmuradaň aýdyşýaly Açyrsowyň o pikir edip oýlap tapan sistemasyny gurandan bäri oýnalýandyr bu oyun. Yani 95-nji ýylda başlady. Yine entegem şol oyun dowam edip gelýär. Indi näil bolýar? Şu wagt meselen belki içeridäki Gurban ulyny isleýän däldirler. Diktatory. Ýöne diktaturany isleýän adam gatykändir. O näme üçin diýip sorasaňyz, Türkmenistandaky sistema diktatura şeklinde, formasynda gurulandyr.
Şonun için o taýda oturan adamlaryň köpüsi hökmän suratda isläýmeli. Başynda oturanlaryň ýöne alt gatlagynda oturanlar diktaturanyň üýtgemegini isleýär. Edil halk ýaly. Halka isleýär, onuň üstündäki gatlaga isleýär. Ve eğer ünüs veren olsanız başka toparlar diýip aýdaýyn. Başka toparlar diňe Gurbanyň ýa-da Jadany şolar günäkärleýändirler. Dogry hakykatdan hem olaram günäkär. Sahnanyň öň tarapynda dururlar. Ýöne sahnanyň arka tarapynda duran günäkärler hem bar esasy. Oýlap tapyp bundan soň näme ediljegini, hatda Gurbanyň bundan soň Alabaýyň heykelini gur diýip maslahat berýän, hatda emir berýän, buyruk berýän sahnanyň arkasynda toparlar bar. Ine şol toparlarym diktaturany emele getirýär. Inde şunun ýalyk bir näme aýdaýyn size. Bir ata sözü ýalyk bir söz bardy, köp bulanýar. Ýylanyň başyny kesseň, boldy diýär-de, problemi çözüldü diýär. Ýani şunun ýaly bir zadam bardyr. Hekaýalarda, käwr hekaýalarda geçýär. Ajdarhanyň kellesini kesse, iki kelle bolup çykýar. Ýene kesse, ýene-däm köpelýär. Indi diktaturanyň başyndaky diktator aýyran ýagdaýynda diktatura ýykylmaýar, diktator aýrylýar diňeje. Diktatura näme diýär? Bundan soň ýene-däm öz içinden diktator döredip bilýär, çykaryp orta. Olar näme diýär? Bir kywat adamlary allaşdyrar. Golaylyk döreder. Golaylyk dörediýär, ondan soň ýene ýuwaş-ýuwaş öňkü sistema girip başlaýsa bu garşylykly aragatnaşykdyr. Diktatura bilen halk arasyndaky aragatnaşyk ýuwaş-ýuwaş bolýandyr. Birden bir gijede bolýan zat däldir. Bir gijede bolýan zat nemedir? Pereворотdur. Revolýusiýadan bir gijede bolýan däldir. Käwr sawursyz watandaşlarymyz üçin bildirmek isleýän revolýusiýa bir gijede bolmaýar. Ýene gidelim diýip bolanok. Ýani pereворот bir gijede bolýandyr ýa-da bir günde bolýandyr. Şonuň ýaly nemesi bar. Indi şu diktatura gelsek ýene täzeden. Diktaturanyň sütünleri bar, onu sapara adam kän aýdyp geçýär. Sowatsyzlyk, gorky, ondan soň neme? Ýene näme? Ýene bir zat bar, aklyma gelmedi. Aklyma geldikçe aýdyp beren. Indi şu taýda iki faktor has neme önemli. Sowatsyzlyk we gorky. Birinciden kim gorkýar? Sowatsyz adam gorkýandyr. Sowatsyz adam hökmän suratda gorkmaly. Bilýän adam gorkýan däldir. Meselem terrorizm diýmek aslında gorku sözünden gelip çykýandyr. Haçan nirede näwagt hüjüm etjegi, bombany patlatjagy belli bolmaýanlygy üçin şoňa gorku adyny beripdir, ýagny terrorizm adyny. Ya diktaturada başına getiren diktator bilen bile şu halky gorkuzýarlar. Gorkuzmagyň iň amatly ýolu halky sowatsyz goýmak. Sowatsyz goýandan soň aňsatdyr onu gorkuzmak. Şonuň ýaly nemesi bar diktaturanyň. Indi diktaturany näde aýryp bolýar? Diýen soralar hem kän garşymyza çykýar. Diktaturany aýryp ýani aýryp goýup bolanok bir gara. Diktatura öz-özünden ýok bolup gidýär. Ýöne käbir şertler bilen. Birinciden gorkmazlyk. İkinciden bilim. Ýa-da köprek öwrenmek. Şo zatlary edip bilsek, pikirlenip bilsek, köp ýygy-ýygydan. Ondan soň diktaturanyň özü öz-özünden ýykylyp gidýändir. Şonuň ýaly bunu ýöneki dil bilen düşündirmek gatykyn hakykatdan hem. Ýani bu arada bilimini, ilmini alan bolsaňyz meselem düşünip bolýar. Ýani diňişlerini kelläňizde canlandyryp bilýäňiz bu nemani. Şonuň üçin köprek okamaly, bilmeli. Indi aýdarsyňyz okamana wagtymyz bolarmy o wagta çelli diýip bolmanylar ýöne
hiç okuman oturandan govudur. Ýöne şu zadan bar aramızda okuyan bilimli adamlaram gatykendir. Olaram yuwaş oýanyp başladylar. Ya oýanyp diýenim oýandylar, ýöne goşulyşyp başladylar. O nesip bolsa biz şol adamlar bilen alyp çykmaly. Bu işler yuwaş-yuwaşdan olýar ýöne. Şu adamların kellesinde bir şişe bu zatlar. Bir san söz var, men onu aýdyp geçen Hökman suratda. Geçenlerde bir yerde okudum. O garankylykdan gorkan bir çağany bagyşlap bilersi diye. Ýöne aýdynlykdan gorkan bir adamy bagyşlap bilmersi diye. Ýene eger häzir gorkmasaň öňümizde bir aýdynlyk var diye. Sen diýmek ki gorkyan diýip şu aýdynlygy yapjak bolýan, ýani bütün bundan soňky geljek nesillere öňüni yapjak bolýan. Şo mana gelýär. Ya gorkmak barada şu zatlara aýdyp geçek. Ýöne menedem gaýtalap geçeýin. Bizim problemamız diktator problemasy däl. Olan bir problema ýöne diktaturany çözen ýagdaýymyzda olan bile çözüljek ýagdaý problemadyr. Şonuň üçin biz Hökman suratda diktatura näme, näme edýär, nereden geldi ve kim üçin hyzmat edýär diýen soralar sorap bilmeli Hökman suratda. Ine meselem bir misal beren geçen Halmuradaň aýdan sözü var. Gurbanoğlu 2007-nji ýylda gelen wagtda daşary ýurtdaky türkmen opozisiýasy bar ekeni şol wagtlar. Ve şol wagtlar hiç birisi diýen diňe iki adamdan başgasy şol opozisiýa toparynyň içinde aktiv hereket edenlerden diňe ikisi daşynda galypdyr, olardan biri Halmuradaga ve galany hemmesi Gurbanoğlu'ny gollapdyr. Ýaş prezident bunu gollamaly diýipdirler hatta. Bu näme diýmek bolýar? Ine men şol wagtlar şol nämäni görüp saýlaw ýa-da hökümete geliş prosesini görüp şonuň ýalanlygyna inandym da şo zadyň ýalanlygy görünüp durdy. O näme üçin bizim şol wagtky 2007-nji ýylda opozisiýa diýilen, hatta şu 2007-nji ýylda opozisiýa diýilen topar NTM şu wagt täzeden opozisiýa diýip çykdy. Birden ýurt gerek boldy. Näme üçin şol wagt 2007-nji ýylda şol adamyň diktatorlygyna ýa-da pereворот bilen gelenligine inanmandyrlar ýa-da bilselerem kabul etmendir ve tersine şonu gollalyň diýipdirler. Näme üçin? O bir adam näme üçin şu gelen adamyň diktator boljagyny bilse de şonu gollapdyr. O opozisiýasyndan tut nemesine çelle, jurnalistlerine çelle. Indi Türkmenistany demokratiýa geler diýip habarlary ýaýratdylar. Şol wagtlar. Indi bularyň eden işiniň netijesinde şu wagt halkyň ýarymdaşynda çykdy. Maşgalalar bölündü. İçeridäki çağalaryň nädip ýetişenligi belli däl. Kimler ýetişdirýär bulary? Türkmenistana baranymyzdan soň elimizde nähil nesil var? O zatlary yani edil bilip bilemjok diýmeýin, bilýäs. Elimize nähil näme galjany. Ýöne şol opozisiýa diýilen ýa-da jurnalist diýilenleriň günäsi var. Hökman suratda. Yine men bunu näme üçin aýtdym? Indi şunuň ýaly bir zat var. Diktatura öz-özünden diktatura bolup bilen o Hökman suratda daşyndan bir güç almaly bu. Bu daşky güç bolýar ve bunun ýanynda kömekçileri bolýar. Jurnalistler diýilen ýaly. Öz jurnalistlerini döredýär we hatta käbir ýagdaýlarda şol jurnalistler özüne yamanlatýar. Hakyky bolsun diýip. Şol wagtlar. Ondan soň şoňa benzeş ýalandan opozisiýa döredýärler. Ine diýe opozisiýamyz bar diýse diktatura opozisiýasız bolup bilen däldir. Bunu ýadyňyzdan çykarma. Bu bir schemadyr ýani.
Diktatura var olsa hökmen surat opozisiýasam bolmaly. Onam özдөр edýändir diktaturany. Özem finansam edýändir. Indi şolar näme üçin Gurban Gula garşy çykmadylar. Ýene Halmurada aýdýar, şo wagt diýe toplanşsak diýe Ýewropa bize kömek etjekdi, şo taýa saýlawa girip biljekdik diýe. Ýöne hemmesi kapıdan çıkıp gitti diýerler. Ýene bunu siz hökmen suratda soramaly diýip pikir edýän ýani halk bol. Hatta menin pikirimçe bundan soň opozisiýanyň taryhyny bilmek barada köprek pikirlenmeli. Bu gede Tama diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Türkmenlerde watançylyk duýgusy gaty pes. Dogry bunu pes edipdirler ýöriýetlep. Onsoň şunuň ýaly näme bar? Pikir etmän. Soňky 30 ýylda bolup geçdimiken diýip hemmeze. Ýöne soňky 130 ýylda biz türkmenler bolup öz toprağımızın eýesi däl we diňe 130 ýyldan äri ruslaryň täsiri bardyr. 100 ýyl boýunça dogrudan täsir bolupdyr. O bolşewikler, ondan soň kommunistler, ondan soň soňky 30 ýylyň içinde de hibritni şekilde bolupdyr ýani. Aslında içeride orsu ýok ýalak bolup görünýär. Ýöne içinden, ýurdun içinden dönükleri tapýarlar. Şo dönükleri öz halkynyň garşysyna işledýärler. Şonuň ýalyk bir sistem oturdýarlar, oňadan hibritni diýip at berýärler. Aýjahan Bulut ýyldaşymyz ýazýar. İnsanda bir arzu bolýa, olam watana peýdaly iş etmek, geljegine arzulu bak diye. Dogry maslahat beripdir. Aýjahan Bulut ýyldaşymyz. Ine şunuň ýaly aziz ýyldaşlar, bugün meniň aýtjak zatlarym şolardy. Siziň hem sorawlaryňyza bolup bildiğinden jogap berdim. Ýöne bugün gaty bir kän soraw ýok. Öz pikirleriniz, düşünceleriniz var. Bugün aýdyp geçen zatlaryma näme deýin? Diktator we diktaturaň arasyndaky tapawuty arada aýdyp geçdim. Biz diktatory ýykan ýagdaýymyzda diktatura ýykylýan däldir. Diktatura onun yerine has güýçli bir diktator getirip bilýändir. O hatta belki hazır daşara näme diýip çykaryp bilendir ýani. Halkyň tarapynda ýalap bolup görünýän şekilde çykaryp halkam şoňa ananyp şonu gollap ondan soň ýene-de şo öňkere hyzmat etmäne dowam edip biler. Bu diktaturanyň nemesi guruluşy şonuň ýalakdyr. Şonuň üçin ýylanyň kellesini kesmek sözü häzirki modern dünýäde geçen ok. Häzir modern dünýäde ýanky aýdan hekaýam bar. O bir ajdarhanyň kellesini kesýär, iki kelle bolup çykýandyr. Diktaturada edil şonuň ýalydyr. Bunu hiç wagt ýadymyzdan çykarmaly. Hem daş döwrümizdeklere de şolary düşündireli hökmen suratda. Biz bundan soň pikirlenip, düşünüp etmesek ýurdumuza baryp hakyky eýesi bolup bilmeýäs. Ýurdun hakyky eýeleri başga bolýar. Ýöne sen o taýda aslında bir Türkmenistan adyny bermek üçin dünýä ulanýarlar. Şonuň ýaly. Murat Rezak ýyldaşmy soraýar. Diktaturany ýykmak üçin her birimiz nämeler edip bileriz diýär. Edilmeli iş yine aýdyp berdim. Birinciden soramak. Diktatura näme üçin Türkmenistanda bar? O başga ýurtlarda ýok. Ýöne näme üçin Türkmenistanda bar diýip sorawlar soramaly. Şo taýda her kim özçe bir jogap berer. Ýöne o diktaturanyň gelmesinde bir maksat bolmaly hökmen suratda. Ýöne ýere gelen ok. Diktaturany gurmak aslında aňsat däldir. Bütün o ýurdun halkyny allayan. Allah başka bir sisteme urýan, ondan soň ýuwaş-ýuwaş halky gorkuzyp gul edip başlayan. Şonuň üçin
demek bunun arkasında gaty uly güç bolmaly. Yani gaty uly güç diýende şunuň ýaly gorkmaň eziz ýerleşler. Hiç bir zaman bir halk birlik bolsa, şonuň garşysynda näçe güç bolsa da şonuň öňüne geçip bilýän däldir. Bulam edil tebigatyň kanuny ýaly bir zatdyr. Şonuň üçin hem ýöriýtelap ýurdun içinde hemişe aýry-aýry toparlar, tireler, ondan soň tire parazlyk, millet parazlyk ýaly düşünjeler sokýarlar. O halk öz nemesi bilen öz bilen uruşýar, olaram arkada öz sistemasyny güýçlendirýärler. Şonuň ýaly. Onda eziz ýerleşler bugünlük şonuň bilen nemedele boldy edäýele. Indik hepde ýene-de nesip bolsa siziň bilen bile çykmakça. Giýjaňyz hayırlı bolsun. Ýene-de tiz wagtdan görüşmek üzere. Ýene-de mümkünlen ýerlere aýtjak bolýar. Pikir etmän, o keminany alyp gitdiler, enne rahat biziň arkaýyn ýaşarty ýok. Erti siziň emizinizden gelerler. Ýöne soňra siziň hakyňyz sorajak, hukugyňyz sorajak, kemine ýaly ýigitler tapylmaz ortada. Şunu unutmaň hiç biriňiz. Şonu aýdaýyn. Bolýar, hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglyk görüşelim.